Mağa diyen o kelin. Yok, daha beydip olmadı. Hey durak. Sen samsık. Ayda inne koyayım. Salam hormatly taliplerim. Muratcan, ınha mihmançylykda kim bilýärmi? Awa. Döwlet Mehmet Azada adyndaky Dünýä Diller Institutynyň talipleri bular. Tuğulun ay. Awa, görüjük duşugyny da bu bizde mihmançylykda. Dilwarna bilýändirler ay. Awa. Rusça da bilýärlerim ka. Näme? Rusça. Да, конечно, bilýär. Senin bilýänmi? Да, знаю. Näçe dil bilýän? 3. Bäy. Öýdäki mara. Awa. Жена. Awa. 7 dil. 7 язык знаю она. Ay, men bile Türkmençe gurlaşsan o. Son gurlaşardın Rusça. 7 dil bilýär. Şuna maqtin Türkmençe gurlaş men bile. Näçe dil bilýän? Öýdäki 7 dil bilýär, 7. Näçe? 7. Ey, janyňa berekeller ay. Ha. Men öýdäkin bir dille urlanna sidarýarlar o. Ha. Onça dille ne düşünsen ay. Ay düşünýärse, käbir dilden düşünemek, Xitay dilinden düşünemek ona. Sen Rus, Çaçucun etdiýär boldy, näme diýär, kim bilýär? sen Rusça bilýän Rusça. Да, сказал, да. Ha? Şey kurlama kimsin yani o adam. Näme kim diýär? Men bir sözüm bilem o Rusça. Öwrenmeli kenin da o. Bilem o, bilem o. Neden öğrenmeli o? Öwredeýin. Öğretsene beni o kino varında da var edin şol o Jackson Ursula'na tarada ya no. Düşünmen. Şunaň hakmy? Düşünme o bir gömük. Hiç iyili. Vay tıpuk gömük. Ay näetdiň? Öğretsene. Bolýa öwredeýin ýöne bara. Ha. Ay mugda der. Her Ne sözüne 2 manat. Ha bir köşede yaşap oturuyoruz. Aramda mavur 4 sayama yok. 1 manat olyanra o. Bolýa 2 manat. 1 manat beytmedi. 1 manat? 1 manat. Bolýa 1 manat. 1 manat. Her sözüne 1 manat. Her sözüne 1 manat. Ýöne 10 gün zat geçere. Hava? Ýa uwrdan zatdan bilmez. Hinar aljakdyň senden, bolýarmy? Menden. Hawa. He. Toňra uwrandymmy, uwranmaýsynmy? Ha, sıyla alkol. Aw, egzamin. Toň Barrak barrak. görjek, Aw, ha? aw, aw. Bolýa. Bolýarmy? Bolya. Aw, näme? Onun her saatın ha yaztırın ha. 10 Здравствуй, salam diýmek. 10 söz var. Onun sen aydayan mı ne izine yazyan? Bolýa. Onun yine stada başlayasın ne? Ha. Sto dipettirna. Şun tercüme ediyan mı ne izine yazayın. Sto demek ne mi demek kanay? Sto demek. Ne mi demek? Što diýmek? Hava. Näme diýmek? Hava. Awa. Son ne anna? Awa. Sto demek ne mi demek? Što diýmek, näme diýmek diýär men. Hava. Benim son ne anna? Sto demek ne mi demek? Oh, Muratcan. Ha. Što diýmek, Hava. näme diýmek? Men ne bileyim ne mi demektin? Ben bilsem senden soracak mı? Sen aysana sto demek ne mi demek? Ýakdyň ay näme diýmek şo diýen? Ne yıkta beni yan başladı mı? Sino. Hani onunla son deydin ha. Awa onundan soň Tek öğret da on tek sorap durma beydim. Sto demek ne mi demek? ýakdyň ay näme diýmek şo näme diýmek? Men ne bileyim ne mi demektir ne? Što diýmek? Ne mi? Näme diýmek? Ne mi demek? Awa näme diýmek? Ne mi demek? Ben senden soruyan ne mi demek? Näme diýmek? Sen ne menden sorap dursun? O ben bilsem bil. He. Näme? Hey! Näme? Gözüm bilen o ha. Ava, utanın bir de soruyan. Ay doğru. Bolýa, bilemek, şo bilemek, doğru. Bilemek, bolýa. Ama izin nakaya. Dakik bolsun bir manat. Geç. İzin nakaya çeli. Ay çakay içmo. Bolya. Bolya paçımı da tercümede. Paçımı. Näme üçin? Ay öğrenin ay. Paçımı. Näme üçin? Öğrenecek. Öwrenme, tuqa. Paçımı. Näme üçin? Yaktana yönünem. Öğrenme kadaga nalra ho. Aytmayan kino öğrendir düşün kurayın yani. Urlaşadım eylemenim. Paçımı da tercüme et. Näme üçin? Näme üçin? Hemen yedeni gündüren olyan mı? Sen bilyen mi bilyen oksun ho. Bilýän? Ayo bilmeyen olmalı seni. Bilsen tercüme ederdin ha ho. Ay bolýa bilemokla şo sözüm. Olya, sto söz tercüme et sto. Näme? Sto. Näme? Ay yo ben bilmeyen men diýär. Aýdyn näka geçýär. Kim? Näme? İne. Daim o diýen ki. Men pulum ber. Berýän onu. Daim o diýen ki. Men pulum ber.
Berýän awalýanyň bir manatyny gaýta-gaýta sorap durdyň. Daýym oý dengi. Men pulum ber. Saga berjekkä. Saga Men bir manata pulum ber diýen men pulum ber. Hay durda tercim ettin pulun verer ya lo. Što demek näme demek dedi meni sorap durdun näme demek. O meni sorap durma lan. Bolya kutosa tercim et pulun verin. Kuto. Kim? Sen. Kuto. Kim? Sen. Kutosa tercim et. Kim? Sen tercim ederdin ha. Kim tercim etsin başka? Kim diýen şo kim? Sen. Ha o men. Sen tercim et. Men tercim etdiýen şo hiç kim ýok aşgaýda. Şo diýen ne sen tercim et? Men tercim etdiýen. Nada. Ine. Özüň bataga tutup durdun. Kim diýen bolup? Sen mara sen. Bolya gidýär tercim et gidýär. Nirede? Ştaýda. Gidýär. Nirede diýen. Bir size gidelim. Hemşi. Bir size tercim edelim. Ştaýda uran ştaýda. Öğretten o. Uran ne? Gidýär. Nirede? Ya bize gidelim lan. Näme aýdy, näme? Ya nerede tercim edecek o? Ştaýda tercime, uran ştaýda. Öğretten ştaydı o. Tepesine çıkmarsın ha o burada yeri. Bağın tepesine çık tercim edecek mi ya? Sen mara uran par, uran samska salam bolýan näme? Sen var ya beyt dursağa ýygyň bir zat diýer o bular ne kıýgyrsyp dur diýip özüň bir köçede ýaşap dur. Dost özündem latna tercim et beyt kıýgyrsyp durmar bolya. Bolya. Latna. Bolya. Bolya. Düşünstik. Bolya diýen, durştaýda bolya diýen. Latna tercim et kıýgyrsyp durmar adam var. Bolya, Bolya da bir gerek şey etdim bolya. Bolya. Bolya diýen, Bolya durştaýda. diýende meniň şey. Latna tercim. Şo bolya diýen, şo bolya şo, latna bolya. Ola nokta bolya olsa bolur bol. Ay bolya o. Bolya kıýgyrsyp durmar ha. Bolya. Bolya latna tercim eteli. Bolya diýen şu bolya, Ya bolya. bolya ne bolur da ha. Bolur da nini şey dursa kan no. Ola nokta bolano. Boltura bolya diýip durna men. Bolya ne bolur. Bolano şo, bolano. A şey diýdi boynu ganda. Näçeman gitdi ýa-mı? P malako. Ha? P malako. Füdiç. İşçekker. P malako. Füdiç diýen. Her şey aslında hiç göreyin menni. İrden çilye deme. Ay içme bana bilirýän zat ýok la. Bolyara iň soň söze kıyırışıp durmaly. Tey durak. Şunu tersimet boldu gaýtsa. Bilen akmy onu? Nerden bilen men o bir söz bilen. Şunu bilen akmy? Gömük diýen o gömük. Hay utançsız bilen akmy şonu. Net bilen. Bilemok da o. Dogry bilen aýtýanmy bilen ak? Bilemok o, bilemok o. Tey durak. Sen samsyk. O näl men samsyk. Men üçün tersim ettirdim samsyk bolýan. Yoho. Oňa diýip aýdamak. Tey durak. Sen samsyk diýen men. Sen samsyk. Maňa diýen mäne. Iýoý, maňa diýenmi diýip. O bes gatama ýok sen maňa diýen bolmaly. Şuna başa kim sana diýerna men? Hemen maňa diýen ne diýip? Öwretden sene. Gözüňe ine pinçan göz ýalyp ettirip zähram ýarýan o sen o. Tersim etsen et tey durak. Sen samsyk. Sen samsyk. Sen samsyk diýen. Sen özüň samsyk. Men üçün tersim ettir samsyk bolýar, men de samsykmyn men. Dur. Men samsyk. Sen özüňi çekýänmi? O özüňi çeken maňa diýen ok. Yoho, sana diýemek men o. Sana diýen o. Yoho, sana. Dur. Ay, ýa dur, bodurýan dur. Dur diýen adamlar gerek dur, maskar etdiň ey. Bollu, Muratça öýkeleme sana samsyk diýip bolma. Ýurumlar no kadar. Sana samsyk diýip sen akylyň ölçüge den da. Ay şeyler ay. Yo, sana diýip bolmaz Muratça. Ay şey diýär. Näme söze öwretdi. Sana ben öwrenerdin O dost ha ki bu. Dol goňşy, dol. Klaslaş. Awa, tersim etsene tey durak. Bu etmänler söze. Ay, valyalay. Ki dost ha. Dostlay, Awalay, dost. maňa diýen o ki. Yo, sana beýdip bolmaz. Tey durak. Sen samsyk. Aýdaýynda goýsy. Aýtjak sen samsyk. Ona ýa maňa diýemok diýip näme oýnaýanmy? Diýjeňi diýip dursun aýdan o. Sen gözüň samsyk. Murat Sen gözüň, sen var. Ay bolyalay diýmäň ay. Taňa pul ýok. götürüver. Berjekkä. O näme berjek ka? Berjekkä goýsy mene çağır çukurda, ama soňa tersim etdirin. Ey, gel.